Hamilere salam. Gelin biz bugün şuloryali kiçicik ballıca keksler pişirelim. Yani Rusça adı bilen cupcake'ler pişirelim. Kiçicik keksler mıda yürgünlü bolýar. Her bir tort pişirýänler hökman keks pişirýärmi diýen sebäbi bular bir tagamy gowy bolýar, ýumşajyk, hemem ýekileme iýeňde gowy bolýar, biram görnüşi owadan bolýar. Her bir tort pişirýänler tortyň gapdalyna da etýärler, ýa ýöne de etilýär. Şular ýaljak keksler bir güde ýakymly owadanja hemem tagamam gatty gowy bolýar. Hemem bir juda kendat giden ok aňsat bir her bir hojalykda bar bolan datlardan illeter bolan datlardan güde ýakymlyca owadan keks ýasap bolýar. Ki bir görkezek keksimiň içine ine şular ýalaga dep deşip iş agaşyna baljaga şam goýup bilersiňiz. Üstüne şular ýalaga dep owadan nap kremem etip bilersiňiz. Ýa bolmasa da şoň ýaly güni sada görnüşine de özüňiz etip pişirip bilersiňiz. Sebäbi sada görnüşine de bir ýaňa akdaýjak bolanda bir taçak beýleki daýjak bolanda da kremli zat akitmek kynnaýany. Şular ýaly sada keksler olaram gowy bolýar. Oň ýalaga etip pişirip bilersiňiz. Da görnüşinde de bu keksiniz gatty gowy bolýar. Inha görüň içine şular ýaly ýumşajyk, hem tagamy gowy, hem sada qada içem akça owadan gatty gowy, gatty tüýji keksleň biri bolýar. Gelin onda biz bugün şol cupcake'lerimizi pişirip başlaýalyň. Diýe gerek zatlar 2 tane ýumurtga, 150 gram meske, 180 gram şeker, 270 gram un, 1,5 çay çemçe kabartma tozu, 220 ml süt, bir çümücük dut, biram içine is vermek üçin ýara limonyň gaby gerek ýa-da vanilin bolsa da bolýar. Bilen belläki şokolatlamaň biri şul hamyrna goşşoklatlamyň hemmeti öý temperaturasyna duran bolmaly. Hemme zady başlamakka öňräjiginden halajynlikden çykaryp goýýar. Mesgede ýumşak daşyna duran mesge bolmaly. Yumşak ýöne erginäl meskemiň üstüne bir çümücük dut atýar, üstünden hem şekermi atýarsa mikserde o edip bulap garyp başlaýar. Hamyrna goşşak şekeriňiz hem gaty iri şeker bolmaly, howr dut ýalyk bir hat iri şeker bolýar, olardan bolmaly, oňnurak şeker bolmaly. Eger bolmasa da sahyr pudry ulansaňyz gowy bolýar. Miske bilen şeker gowy garşdyranmadan soň ýumurtgalary ýeke-ýekeden çakyp başlaýar. Ýöne iň bellemeli zatlarymyň biri şol biz miske bilen şeker gowy garşdyrmaly. Ilki şol ikisi gowy garşyp agaryp biraz köpölýänçe mikserde bulamaly. Ondan soň ýumurtgalarym ýeke-ýekeden çakmaly. Baryny birden goşmaň, birjigini çakyp garyp ýene beýlekinem çakyp garyp şeýdip garşdyryň. Şu taýdy ataşyndan teredeňde bir ullakan rol oýnamaýan ýalylar ýöne baryny garşdyryp hamyr guýaýsaň boljak ýalylar bolýan. Aslynda beýle däl. Iň esasy rol oýnaýan ýeri şol miske bilen şeker ýumurtgaň garşýan ýeri. Şunu gowy garsaňyz hamyryňyz gowy çiýşer, içem owadan bolar. Ýoksa da şu taýda miskeňiz ergin bolsa, zat bolsa kän unalarda bir hili gowam garşmasa ol zynçýalyk bolar keksiňiz içi. Şoň üçin şonu gowy un berip, gowja elinje edip garşdyrmaly. Sonra unyň üstüne kabartma tozuny ýani razyrklyçylym garýasyn şu unyň 3/1 bölegini hamyrmyda goşýar. Barmyrdan goşamdyk 3/1 bölegini goşýarsa, onu gowy garýat, soňundan süýtmediň ýarsyny goşýar, onuň unum garýat, soň ýene unumyzy goşýar, şeýdip gedekleşdirip suwuk zat bilen unly zadymy gedekleşdirip goşýar. Baryny birden lök edip goýýarmyz, gedekleşdirýär. Näme üçin gedekleşdirip goşýanmyzyň sebäbim şol ýanky ýumurtgaly meskel garşymyz çökmesin niýat, ne gödölçe şişirençe garşymyz çökmedi ýaly gedekleşdirip goşýar. Ine unumyzy garşdyrdyk, indi süýtimiziň ýarraçygyny goşýar. Onam garşdyrýar. Hemmesin garamyzda da inni bärde güýçlüsini işletmek gerek däl. Iň pesejigine garşda bolýar diýip pisräni işletip garýar. Ýöne başda miske bilen şeker garamyzda onu güýçlüsine garmaly. Onu şişirmek maksady bilen güýçlüräk işletýär. Bärde pesem bolsa bolýar. Hamyrmyzyň gowy hamyr bolmanyň sırlarynyň biri ilki bilen şol süýtdir, ýumurtgadyr, o zatlarymyzdan sowuk bolmaly, öý temperaturasyna duran bolmaly.
Toňam şol başdaky ulanan methämiz hiç hili ergin bolmaly. Ay haljinlikden çykardym da azajyk otda gaza ýylatdym, eretdim diýseňiz ol eýýäm hamiriňizi suw eder, suw hamiram ýara içi çişmez, dynç bolar ýoksa da ay bula suw hamir bolýar diýip unuňa şorsaňyz ol kekiňiz gaty bolar. Şoň üçin iň esasy ýerleriniň biri şol methäni halajynlikden bir salim öňünden çykaryp dograp-dograpçyk goýun şol ýumşak bolsun ýöne ergin bolmasyn. Bir şo mikser aýlap biler derejesindäki ýumşaklyk bolsa bize iň gowy hamirimiz şonuna gowy çykar. Soňky uny elenmizden soň üstüne bir limonyň gabagyny gyrýas ortalyň çedre diýýäni bolýar. Ýani şo limonyň tarja ýerine gyrýas, ak ýerine geçirem dokda oňjak gyrgyjal ýatsa şoň bilen limonyň gabajagyny gyryp unuň goşýar. Gabagyny näme goşýar? Ol bizde ýakymylja ýys berýär. Bir hil limonyň ýakymylja ýysy gelip kek hasam tüýji bolan ýalak bolýar. Şo limonyň ýysy gelse hasam tagamly tüýji bolýar. Eger eliňizde limon ýok bolsa, onu oňa derip bir paçka vanilina moşup bilersiňiz ýöne meň maslahatyma bir gezek bir limonlam etip görüň sebäbi gaty ýakymylja ýys gelip gaty tüýji gowy kek bolýar. Şoň üçin bir gezek bir limonlam etip görüň diýip maslahat berýän. Hamirimiz garyp otýar, tuğkamdan gyzyp durar ýaly 170-180 gradusda işletip goýýar. Ine hamirimizden taýýar boldy. Görüň näşeler ýaly gowja ýylmanaçyk hamir boldy. Ine galyplarymyza goýýar. Galyplere menne näşeler ýaly kagazyjyklar, kek sınıfdaşlary eger sizde şolar ýalak bolsa olar hasam aňsadrak bolýar. Ýok ýöne de demirden ýa-da silikondan galybyňyz bolsa olara da şu hamiri goýup şundan kek ýasap bilersiňiz. Lamyzyň hemmet goýamyzdan soň kekimizi tuğkan iň aşağı gözünde 170-180 gradusda bir ýarym sagat çemesi tarja bolýança pişirýär. Hemen kekçikler pişdi, görüňine tarja owadança gowja kekler bolup pişdi. Kekçiklerimiň käbire jaýryk-jaýrykdyr, ýödi käbirem tekidir. Men sebäbi ýartynara kremlajak, gullajak bolan üçin ýartynam şeýle sada görnüşinde etjek bolup şoň ýaly gitdim. Ony nähile getip bolýar, eger de sada görnüşine gerek bolsa, onu şular ýaly men pikirimçe jaýryk-jaýryk bolsa, hasam owadan görnýän ýalak bolýar, ýödi çişip pök görüp jaýrylsa. Olar ýaly etjek bolsaňyz kek galybyna goýýaňyzda, galybyňyz hat doldursaňyz şolar ýaly çişip jaýrlar. Ýok, üstüne derejeleje gullajak, içine bal goýjak zat diýseňiz onu tekid etjek bolsaňyz onu bir galybyňyza goýýaňyzda gaty doldurman goýuň. Biram içine howkany birazajyk peseldiň 170 gradusda ýaly 160 gradusda zatda etseňiz şolar ýaly ýüri jaýrylman tekijek bolup pişer. İçine birini döwüm görkedeýin, jaýryklaň birini içine açyk görkedeýin. Bularym sada kek bolanynda gaty gowja bolýar. Hemme tarapam gowja pişdi. İçem sarja owadança bolup pişýär. Ine görüň. Mine yumşacık. Hemen bu kekislerken gatanok bir kunyň ýandan etip goýaňyzda da içi ýagly hamir bolan üçin gatamaya arkaýyn öňräjigine pişirip goýup bilersiňiz. Görüň näsarja owadan kekis boldy. Ne galan kekislemede owadan alyň. Olar üçin şular ýaly kekisimiz alýatsa, gulýasa ýanca demirçiklerimiz konditerskina satgalarymyz alyp şoň bilen kekisleň orta arajagyny deşip çykýar. Şular ýaljaga da içlerini oýup çykýar. Ýöne bıçajyk bilen hem şeýdip içini oýsa bolýar, ýöne ýanky konditerskina satga hat aňsadrak bolýar, hem tegilecik bolýar diýip şonu edär. Ýani ýöne tez haýsyny rahat görseňiz bıçak bilen hem şeýdip oýup bilersiňiz, şeýdip hemmeje kekislemeniň içini oýuşdyryp çykýar. İçlerini doldurmak üçin men şular ýaly wişne balalym, wişne balymyň şäniklerini aýryp blenderdan geçirdim. Men şular ýaly boluk dedim. Şuň ýaly goýja balam edip bilersiňiz ýa etleňize görä başga şokolad adam edip bilersiňiz ýa wişne bala derek alma bala adam goýup bilersiňiz. Ýöne wişne balyň bir turşuja tagamy gelip kekiste tagamyny gowetýär, birim gyzylja bolan adam owadança görkezýär. Şoň üçin men wişne balonyň siz öz etleňize görä näme goýaryn diýseňiz şuň deşjeklerini şoň bilen doldurup çykaýar.
üstlerine gapacıklaryny yapyp çykýar. Ýa-ni içinden oýup aýrancamynyň üst jagaşky gapak ýaljaga dip ketişdirip şolary üstüne yapyp çykýar. Görün hemmesiniň içine doldurdum, üstüniň gapacıklaryny yapyp çykdym. Indi buň üstüne mene krem şanti etdim. Şolary ýalygyna ýyllajyk diýilýän uç bilen krem şantydan krem takyp çykjak. Dedi öz isleňize görä nähil krema messeňiz bolar. Men krem şantini şol 12 sany keksa 100 ml süýde 100 gram krem şanti edip şondan krem ýasatym, şol laýyk boldy. Egerde siz krem şantini halamaýan bolsaňyz başga kremler hem ulanyp bilersiňiz. Men geçenki videolarymyň birine Snickers surletýän videomda krem çizip tvarojny syrdan krem ýasatym. Şolam gaty gowy bolýar kekslaryň üstüne şonam ýasap bilersiňiz. Ýa bolmasa mini Pavlova dip desertler ýasapdym geçenki videolarymyň birine. Onda da slivkadan krem ýasadyk. O da gaty gowy bolýar, şonam ýasap bilersiňiz. Öz isleňize görä nähil krem ederni haýdyn halaýan bolsaňyz şu kekslaryň üstüne şolary ýasap bilersiňiz. Ol iki videoňam linkini men videomyň aşagyna goýar. Görürniňiz şo taýdan olar o kremleňem ýasalyşyny görüp bilersiňiz. Men cupcake'lerim, kiçijik kekslerim taýýar boldy. Görüň näşeler ýaly owdanja boldy. Üstünem çagalar bilen özümiz monçuk goýanmalyk, şokoladçyk tepenmalyk garad özümizçe owdanlaşdyrdyk. Demeň şu pişirýän ýataýan tatlam göwnüňizden turýan bolsa, onda ýene de like goýmagy ýatlaýan. Like goýun, agda bolun. Tebägi like goýulmasa, kommentariýa ýazylmasa, agda sanymyz köpelen ok bolýan bir hili. Ya men biderek iş edinip video alyp montaj edip biderek zähmet çekýämkem, taşlaýsam mukam bu etýän işlerimi dip hüwesini açýar. Kommentariýa ýazylsa, her kim bir gyzyklanýanyny, göwnüne turýanyny, göwnüne ýaraýanyny bildirse, onu ýene de hüweslenip, ýene de täze videolar almaga hüwes berýär. Şoň üçin like-laryňyzy gytganmançyk like goýun, agda bolmagy unutmaň. Ýerinde bolsa cupcake'leriň içine göreliň, içine hilek bollyka ketip görkezeýin. Görün içim owdanja bolly, görünüşe göze ýakynmylça owdanja baljagaşlarym akyp duran ýaljak baljagaşy we keksin özüm tarja owdanja çöregem gowy, içiniň balam owdan gowy gelişdi. Tedem şular ýalyk ballyja cupcake'ler ýatansaňyz şowly bolsun, noş bolsun.